Yaşlı ne olsun bra? Sağ ol dostum. Arkama atlanır benim, bilimi güçgeler benim, boş yerlerim olur benim, gel oğlum, gel oğlum. Arkama atlanır benim, bilimi güçgeler benim, boş yerlerim olur benim, gel oğlum. Ama öyle yaşlı değil mi olsun? Batı sen yaşlı değil mi olsun? Sağ ol. Bey Türkmen yollarından yollarından, Bey Türkmen yollarından, Ağdı birlik parakatlı, olsun deyip yer şarından, Tide falan edeyim dostlar. Şu an Mehmet Tomaz ediyorsunuz. MotoGP yarışını Tomaz ediyorsunuz. Yine bu yarışta yekece yarışıcı var. Olamına şu joğada olan Türkmenistanlı yazı koşunup bir ayrı tinliği var. Bu iki olup yarışta yengil ya. Şoň üçin yekece ödün yarıştır ya. Ve gurrunsul bu oğlan neme bolýar? Neme? Ýeňji bolýar. Avtomat ýeňji bolýar. Gutlayan altın medal. Brade sport bilen zanimatsiya etmeni. Wagt ayırıp bilmeýärlim üçin Levava toýa gelýän ha. Bir aýdyn başlanýany 40 minut içinde dowam edýär. Şu wagtym sport bilen zanimatsiya edýär. Tigirjik durýan, da edýän, eýlekle aýlayan. Düşünürülmi? Hawa. Totundan yatıp bilmän ködün ýemin. Hawa. Lewabyň şu 40 minutlyk aýdymlaryny polny uklap turup bolýar. Hawa. Hani ýekodi. Futbol isterdiňmi ýa-da? Hoca şey durýanlar bilen. Şeyle bu gelkalerim var. Ya aydınlar zorundaydı, bu aydınlar yani diyen doğru değil mi? Bunun nedir? Edip aydın futbolda düşünüyorum. Sporda over biliyor musun? Alıcıyım spor. Lan aslında bunun temiz sportsmenler oluyor. Merdi yani özü mertdir. Onun içinde saklamak şeyle bir derttir. Kıynasak da aramızda namat köktür. Aslında hakikat durumuz köktür. Baba, yere. Merdi yani özü mertdir. Onun içinde saklamak şeyle bir derttir. Kıynasak da aramızda namat köktür. Aslında hakikat durumuz köktür. Alıcıyım sporda yani şovunuzu Balinda Koçö'nün geliyen ömdü var ya, ta kaptanımda yeter verken kurulu ne vardır? Futbol başarılı et kuşam. Yer yürüyle Koçö'den iğrendi. Alıcıyım'a gelip var ya, yürüklüğünü bedenlerini bir yerine öptürdü. Buna ne yapma? Kalın tam o Koçö. Ağa, bunlar bilen yürek kıkınçlı ha? Canım sağolsun, jeri işin uğruna olsun. O da fırsat veydin kaos. Durumsa çıkacaklar. Ya da gender partiye çık bolsaň bereňiz zadynda mediýalar. Ýokarda diýdar öýlen otyr, bahtly bolsun. Oňam toýuny berediler. Bir öz TikTok sahypalaryna, Instagram sahypalaryna goýarlar. Görersiňiz, toýlaryňyzy owadan fırsat veydin kaoslar berýän. Rabia shopdan alınmagan matany. Lon matası. Rabia shop. Thank you. Bazı deli yürekleri küsemeli, sonu görünüp dura mesemelim. Geçenlerim bar men olurdun delim, dinle sana değmez senim değmez elim. Salam ähran dostlar, salam ähran dinleyijilerim. Awa ýürege düşme diýen aýdymym diňe prepewerini goýduk şu wagt.
Уже 4 gün bolýar, şu netip bada 4 günüň içinde уже 1000 videodan geçti. Men ören begenýän hemmeňiz videoňyzy görýän, repost edýän, size köp sag bolsun aýdasyn meýle. Şu men aýdym video düşýäňiz, repost edýäňiz, hemmeňize spasiba огромное. Yatanok, yatanok. Yatanok, diňe öňe o. Netip bada ene 3 tane duýedym ma. Twist, Soprano, ene Ahmet Kuwanjew, öýaýdym. Siz diňe täzelik mehman dostlar. Hemmeňize ingo bardy ular size. Diňe öňe hemmeňize spasiba. Döneň. Tuğleme dün Levap toy mekanı Türkmenabat Leicester minip berdi bolim gatmyn aşkymady geçäýdi ötüle. Yok o geç gittin ya. Şol boynuma alan bu meni açýa dowrap, maç energiýa ýetirip, men kim aýdymsyň men bilem bolupdym. Eger siz geldim bolim gruppany gördüm, ýurt geden gruppa tuğleme aşkymady bonupdyr. Kim diýen bojo bilen belli o nastyny galyp başlady. Hipotoýun dowamında adaça patsiyent düşmeler, doktor bilaka. Belki galyp gider. Enerjiya bilen o deme. Benim son koyu vakti demem de şu an. Demem enerji paylaşıp başladı. Şeyle mi? Optimal. Onu men birinci klient. Men olýar. Bir senden başlayan enerji ondan ne deyip. Hani barak toyun dowamyndan aýdap şu energiýaçydan şu tädir edýär, şu yüzlenmek gerekmi, farkat gerek. Yani bunu biz mehman dostlar bir karar toy mekanyna köpden bäri mene gerem okdum. Açarak gelip görünär şu iki kiňeden köpden bäri gelem okşum. İki bolup bile şaharlar. Bir de şu ýerde ekip bolýar. Teýetçilik ekip bolýar. O toýlar beri wagt daşynda koýdy. Juçýar içinde de terdar başlaýar, şaýda maýdy. Bir baka koýýan bilen bolum. Menen başlaýar beremedi. Tawuk maýdy. Dowam edýär. Görüşürüz.